Türkmenistana baransoň karantina düşen käbir telekeçileriň Hytaýdan alyp baran harytlaryndan mahrum bolandygyny habarçylarymyz aýdýarlar. Aşgabatdaky habarçymyz 13 fevralda şeýle gurrun berdi. Hytaýdan gelen soň karantinde saklanan söwdagärleriň harytlaryny koronawirusa garşy görüş diýip ýakypdyrlar. Olara hiç bolmanda şeýle diýip aýtdylar, diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä söwdagärler uly möçberli ýetki çekipdir. Maňa ma'lum bolan ýagdaýlaryň birinde adama bahasy $30.000 harytly konteynerini gaýdyp bermediler. Bu onu doly çökerdi. Adamlar ýok edildi diýilip harytlaryň özlerine alınandygyny çak edýärler, diýip habarçymyz belliýär. Habarçylarymyz telekeçileriň Hytaýdan getiren harytlarynyň ellerinden alınmagynyň netijesinde alyjylaryň hem öňünden sarıgan harytlaryndan mahrum bolandygyny belliýärler. Habarçylarymyza ma'lum bolan ýagdaýlaryň birinde söwdagärlere gaýdyp berilmedik harytlar hojalyk üçin elektron teknikasyndan beýleklerinde bahar we tomuz mövsümleri üçin niýetlenen geyimden we aýakkapdan ibarat bolupdyr. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri Hytaýdan baran adamlaryň karantina salynandygyny agzaman gelýärler. Azatlyga ma'lum boluşyna görä Hytaýdan Türkmenistana baranlar ýanwar aýynyň aýagynda gözegçilik astyna alınıp başlanypdyr. Azatlyk habarçylarynyň maglumatlaryna görä 29 ýanwarda Hytaýdan Türkmenistana haryt taşaýanlardan 79 adam 20 günlük karantina ahal vilayatynyň Kaket rawnyň düşek owatyna uğradylypdyr. Mundan başga Türkmenistandaky habarçylarymyza ma'lum boluşyna görä fevral aýynyň başynda Hytaýdan baranlar Liwap vilayatynda Türkmenawat şäheriniň goloýunda saklandy. Marda bolsa Hytaýdan baranlaryň käbiri öýlerinde gözegçilik astynda saklanýar. Türkmen häkimetläriniň özleriniň amala aşyrýan çäreleri şol sanda karantiniň bardygy şol ýerde adamlaryň saklanyş şertleri şeýle-de ýurtda umuman keselçilik derejesi baradaky resmi sanlar barada ilaty habarly etmezligi irada arasynda aladylanmalaryň artmagyna sebäp bolýar. Türkmen resmiýetleri koronavirus barada hiç bir maglumatlary halka äşkar etmeýär. Halkyň arasynda tasdiklanmadyk gurrunlar, myşmyşlar köpelýär. Käbir regionlaryň adamlaryny oňoýsuz ýagdaýa salýar. Türkmenbaşy we Aşgabat şäherleriniň raýatlary häkimetleriň Türkmenawatda koronavirus karantinine düşen raýatlary Pekinden göni Liwapda gondurmagy we hiç bir düşündürüş bermeden bu arada dymmagy sebäpli Aşgabatyň we Türkmenbaşy şäherleriniň ýaşaýjylarynyň en çemetiniň bu ýerde işleýän Liwaply zähmet migrantlaryna şüpheli göz bilen garamagyna getirdi diýip habarçymyz 14 fevralda habar berdi. Ýatlatsak 1 fevralda Pekinden Aşgabada barýan uçur Liwap vilayatynda Türkmenawatda gonypdy we onuň içindäki ýolagçylar öýlerine goýbermän bu ýerde döredilen karantin gözegçiligine alınıpdy. Ýa-da türe koronavirus sebäpli Liwapda howpsuzlyk gözegçiligi güýçlendirilipdi.